Esselam. Müş bütün çündeki azizlerimge mende merlik salam, otluk salamlarım yesin. Keşlikinler hayırlık bolsun dostlarım. Men müşü Viley şirketinin kozurluk məsləhəti müşü yanın kapsılğa menin atışım Rüşengül tanıştığan 2020 yılı 6. ayda. Bunu da 7. ayının 10'u da şu doğru bilen uçqaştım. Şöyle menin salametlikim yaxşı emasdi. Men şunda yaxşılanıp qaldım. Şoňa müş tordaki bütün azizlerimden müş məsləhətqa işkilenmey elip yiyişine. Men bir dostuma tavsiye qildim. O dostum işte hazır degen emdi netçe direktorlukda ötüp ali canlılıqlığı ketdi. Menin kesellerim bek çıktı. Soňak keselim, qanlı keselim. Menin aşında bek ağır kesellerim çıktı. Men ötkende o video işlegen, ya meni adaşlarım ya şirketten işleňler demede özüm işlegen. Men şu ýylerim bilen taşlarymdan taramay tazlyk öýdün çykkan, hoş bolap gitip, men müşinçilik gep qılalygyk, müşinçilik saglam bolapdyma dep aşynda qıpdyma, o emde nurgun ýaly kitipdi, menin salametlikim ýaxşy bolmagandykin qaryndaşlarym togry düşüngendo. Men şunçilik Viley şirketiге köpden köp rahmet. Bizning müş məsləhətə tanışdığan Aygul Raş ustazga, Aygul İsmail'e, baş nazaretçiге, Rüşengül Ali Cыңly dostumga köpden köp rahmet eýtime. Men şuna qollagan şunda esil şirketni maňa tanışdığan aşu sığınlarımga, dostumga, menim şu saglamlygy yetkizip men müşinçilik ýaxşylanyp qalganymga bek hoş men. Men esselep bunda esil şirket geçirip hazır men hoşallyk, iqtisat, özemge roy keypiyat aşında tapdym qaryndaşlarym. Men ösüm kesellerde bir yerim ýyl dawalanyp geldim. Süt bize ösümüz bilen. Men şu wada turgan jarýanda aşu doktorxanalyga meniň ketken pullarymny ýesaglap bolanmaýma. Aş 10 köznekniň emmesige haq pul tölätgan. Somkyldy kötürep. Leke hazır bizden bu 1800 koy pulumuz degen hiç nemge hesap emes. Leke az puluma emes, çık puluma emes. Lekin şu menin taatkan kesellerimge, menin kıjılınıp ketkenlerimge, menin soňak keslimne, şu rak keslim hem de soňkym ötep ketke akşaydı. Dep men aşında keç uflamay jyglaýdym putlarymny ýaga urup. Ömelep tazlyk öýleri geçirdim. Hazır men şunçilik ýaxşylandym, tazlyk öýleri geçirip tazlykymny kılıp çykalayma. Aştamak etemesem menin 8-10 ballarym bar, şu ballyga vay balam dep nevrilerimge açyp. Hemiş öýde haýwandy halyk kılıma. Menin şunçilik ýaxşylanyp galyp, müş halkymga, nurgun dostlarymga, qaryndaşlarymga men müş salametlik, müş kozurluk məsləhət ýendin kapsylyny aşynda neme kıldım, tavsiye kıldım. İşçi watyda ýakynda zamanlarymız şunda kelip watyda bir watyma. Oğlum maňa rahmet eýtdi. Birsi maňa paýda qymady dep bakmady. Şunda ýaxşylanyp ketdik dep. Bir qatym agalla ikinji qatym elişge başyldy. Menim şunda qollagan perzentlerimge, dostlarymga bolap menim öýde ýaxşy kütüp, kesellerimni beqip, öýde tinim tapmay japa tatyp atgan Gülmira kızımga köpden köp rahmet eýtime. Bu galbila şu kızımga mensup. Men pat ýakynda direktorlukka çykyma. Hazır jorullyk derejesiga çykdym. Şunçilik men şirketden bek hoş, men aşynda esil şirketge tavsiye kıygan Rüşengül dostumga köpden köp rahmet, men başda ret kıygan. Jyk məsləhətini ýep ketdik adaş desem bu adaş ýaňla baýdykymyz taşýytaňlar degende hazır emde mende keselliden heli bir 30-40 tonuşturup boldum. Menin derejem ösüşke az kaldı. Men tähemiş ýetip durup aşynda saglamlyk tepip, men bir günlerde men aşı 3-4 dostumga biz bir şirket açsak bolapdyken, aşynda bir işini kıysak bolapdyken ýa gezli açsak bolapdyken, etip aşyna tuğjыңly, şajыңly, pajыңly, ýaňşady Padygul dep dostumuz var. Biz bir 30 ýyldyk hemsapa bolgan Rüşengül atışym bilen. Rojыңly bolap aşynda bir şirket içip kelsek degen men eýni wagtda. Hazır bizga müş işler keldi. Biz